بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. عند دينون كدرسمizin ahirinde aydanki qurbanlyk 3 rakam maldan belki 4 rakam maldan bolmaly. Düýeden, padadan we goýunu geçiden. Indi bularyň soň her birekleriniň qurbanlyk bolmaklygynyň qaysi dürüstlüginde ýaşynda fark etýär eken. Ve caid bolýar diýip min zalika manaşlaryň hem bireklerinden as-sani şonuň sanisi. Sani bolsanym meselen goýunu geçinki bolsa 1 ýyl mükemmel pürräden maşa soňa sani diýer ekenler. Padanyňky bolsa 2 ýyl mükemmel pürräden bolsa, düýanyňky bolsa 5-nji ýylynda bolsa, 4 ýyl pürräden 5-njisinde bolsa. Ana şularga seni diyor ekerler. Megerem bir goýununky toklusy fark etýär diýen. Ol bolsa diýipdir 6 ay mükemmel pürra eden bolsa bir şert. 6 aydan bir gün kemen bolsa bolmaýar. We ketteken goýularyň içinde goýberen pillagynda uzakdan garasaň fark etmeýän bolsa, şu kette goýular hatary howarasan bolanmasa. Ana bu goýununka toklaha şonha hem qurbanlyk bolmaklyga jaiz eken. Başkaları onda geçininki meselen 11 aylık bosadan bolmuyor holası 11 aylık bosadan bolmuyor. Ta mükemmel bir yıl olmasa. Ve yüzde caideken min zalika kullihi yanqi bakar yani düya pada koyun geçe her bireklerinden as-saniyu şonun sanisi fasaiden ya onların kop yaşanmasa. İlla zan megerem toqliki fa innal jazaa minhu şu koyunun toqlusu Caiz eken li kavli sallallahu vesselam Nebi Aleyhisselam aytdiki rahhu bis sanaya. Qurbanlyk edin sizler sanayalara. Sanayany aytdyki her padanyň sanayasy özüniň ýaşy bata. İlla megerem ay yu'assara ala ahadikum eger sizleriň haýsy birekliňizde gyn bolsa, onda soýuňuzda sizler jazani min az-zani goýunyň toklusyny soýsaňyz bolýar diýen. Ve qala aleyhissalatu vesselam Nebi Aleyhissalatu vesselam aytdyki ni'matul udhiyya al-jaz'u min az-zan. Köp bir ýaxşy qurbanlyk bolmaly goýunlaryň toklulary. Şeňiz qalu aytlaki we hada iza kanat azimatan lakin şol tokly kettekenmesin. Narakam bi haythu law khalata bis saniyan eger şonu bir ýaşar, bir ýaş mükemmel pürra eden goýunlaryň içine garja köberse, näme şetýänmese yashtabah alan nadiri min ba'idin. Uzakdan garan adam iştiba bolýarmasa ki şol bir ýaşarmy kaya dämika. Ana bir ýaşandan hiç fark etmeýär bolsa, şola kam ketde bolsa onda bolýar diýen. Qab wal jaz'u min ad-dani ma tammat lahu 6 ashhurin. Indi ol toklu kança aylyk bolmaly? Kemez kem 3 aýy, 6 aýy, 6 aýy pürräbeden bolmaly min mezhebil fuqahalaryň mezhebinde. Amma lugatda bolsa jaza' ol 3 ay 7 ay pürräden aýdan ýok diýen. Jaza hem şo sanaya ki 1 ýyl pürräden bolsa şoňa aýtýar diýen. Amma fuqahalaryň nezinde bolsa jaza şol toklular aýtýar ki ol 6 ay dolanmasa seýegene. Ve zekara Za'farani rahimehullah ennehu ibn 7 ashhurin. Badiler 7 ay pürräden bolsa hem diýipdirler. Amma onda fatwa şoňa ki 6 ay pürräden bolsa seýe. Amma 6 aydan kem bolsa bir gün kemen bolsa bolmaýar. Onda mümkin şigice gün diýir toklular aksar bolmaýar. Çünki aksara hüýdüň içinde dogýar da, hüýdüň owalynda dogandam gurbanlygydan 6 ay pürrä etmeýär. Bir ekarym üýünde saklan adamlar kışyň içinde doganmasa, kışyň owallarla onda bolsa bolar, bolmasa indi ta kança ýyldan hiç bu ýyl doglan guzular, hüýdüň içinde dogýan guzular olur gurbanlyk bolmaýarsan. Kança gowaras ketde bolsa bolasyn 4 aýlyk ya 4 ýarym aýlyk şo rakamda bolardy. Onda gurbanlyk bolmaýarsan. Sey bir adam puly ýok, fakir adam gurbanlyk etjek niýetde däl. Ana üýdäkiler meselen oglanlar ajy meselen garap oturmakyn halkyň qadyp soýsa bolsa onda ol alaýda görünýär. Gurbanlyk niýetde bolmaýar, ýani gurbanlyk bolmaýar. Weseni minha inde şol we min al-ma'z inde geçidenem goýundan hem sani diýip bolsa kança ýaşyny aýtýar eken ibn sanatin bir ay pürräwasa. We min al-baqari padadan masa ibn sanatayni 2 ýyl pürräden masa. We min al-ibli goýun diýeden masa ibn 50 sana 5 ýyl bolan masa.
ويدخل في البقر داخل ولكن بقرغا جاموس قاموشا پادانın cümlesinden mülkit melekene قال لأنه من جنسه شنون جنسنا الموليا والمولود بين الأهلي والوحشي يتبع الأمة عند وحشي padalar yani hayvanlar deyinlene keyik, suvun mesela ana bular kurbanlık bulmuyor te. Onda bular deyip duruş ena tabi diyen, ena tabi. Mesela onda bir erkek keyik bir urqaçı geçin çapalanmasa şu geçiden bolan onda bir yıl yaşasa bir yıl pırra olsa şunu kurbanlık etsen bolmalı. Üstüne ya mesela suvun qaysı bir qulacını çapıp gitipdir ha? Şu qulacından doğan höjege onda kurbanlık bolyor şol. Yani enesle tabi diyen xulası enes qaysı bola şoňa. Onda bir juvana mesela bir urqaçı suvunu çapanmasa ondan bolan soň bolmuyor. Çünkü on vahşi hayvanların cümlesinden enesle tabi olmalıdır. خاب والمولود بين الأهلي والوحشي وحشي hayvanlar bilen ahli hayvanların ortasında doğulanması ol tabi bolýarken enesde لأنها هي الأصل أجهتك ene asl bolmalaken tabi bolmaklıkta hatta muğara إذا نزع الذئب على شاة يضحي بالولد hatta dipdiler jandar bir goýuny üstüne aş gelipdir şondan da ol kalıpdyr şonda da şol goýunyň çağasyny bolmalyk etsen bolýar dipdir da وإذا اشترى سبعة بقرة ليضحي بها فمات أحدهم قبل النحر وقالت الورثة اذبحوها عنه وعنكم أجزاهم وإن كان شريك للست نصرانيا أو رجلا يريد اللحم لم يجز عن واحد منهم إننا burada başka bir meseleydi periyor. Mesela 7 nefer bolup durup pasa bir padanı şarikle aldılar. Şunun içinde biri vefat etdi, hal kurbanlık gün bolmankan onun awal yankı şarikten biri vefat etti. Indina mişesin onda şol yankı vefat edin varisleri icazə verdi ki şol atasının ya mesela şol vefat edin adamın şariklerine aytdı ki sizler öz tarafınızdan soyun şol vefat edin meyyit taraftan deyip soyun şonu billah taraftan icazə deyse ana bul kurbanlık dürüst bolýar ekeni. Üçüncü bul bir. İkinci mesele burada bul ki mesela 6 adam Müslüman te birek Nasraniyen bile goşlanakan Nasranileram. Mesela İseviler, Nasraniler hem goşlanakan. Bul bir. Ya olsa bir adam halis göş irade eden adam. Kurbanlık edecek hiç niyetinde de yok. Ana göş niyet etmek istemir şol deyiptir. Halis göşü niyet eden. Aslan savap niyeti yok. Kurbanlık niyet yok. Ana şu rakam adam birek adam goşulupdur. Onda biyanka 6 yılın hiç kaysa ham bolmuyor. İşte biyanka 6 yılın hiç kaysa ham bolmuyor. Delilnaminde vejhsul ki annal baqarun odi tajudu jaiz bolýar an sabatin seyye padanın odi 7 neferden bolmaly. Lakin şertsul ki ay yakuna qasdal kulli al qurbata ve in ihtalafa jihatuha. Şol 7'nin hemmesinin hem maksady sawap bolmaly. Ana onda seykene. Egerse sawahabın cihetal ayda bolsadan bolasyn diýen. Meselen bir adam şu 6'nın içinde birege ya 2 sanage kurbanlyk niyet edip otyr. Birege hac için, hacı temettü eden, hacı qiran eden, ana olarınqa şu hacın xol şükranası deyip soyuluyor olmalı ki, haca baran pila soyansınızlar. Ana ol niyette, şolurum nama savab için soyulup otyr. Hemme sen bolmalı kene, işte onun nusqı yok. Hatta biri şunun içinde, mesela, namana aqiqah niyet etse, aqiqah. Mekan bir avlad tavallud bolsa, şonun 7-nji gününde bir mal soymaklık sünnet. Ana bir adam şonu niyet etseden bol kitiyor, işte şonu niyet etseden bolýar. Ol soymaklık sünnet diyen onu. Hatta bir adam bäbek bilekte soyulma doklasa, onda mesela mana şu kurbanlıkta bir paye şol menin aqiq etmän ekenler maňa diýip şondan niyet etip berseňem sünnet ada bolmaly. Hop, yeddi adamdan bolýar, lakin şert şu ki ay yakuna qasdal kulli al qurbata şun hemmesinin qasdy şu bolsun ki sawap bolsun. Ve in ihtalafa cihatu. Egerçi ciheti muhtelif bolsa-da her kim bir niyetde sawaby niyet etmeti. Misle al udhiya bir kurbanlyk etjek diýär. Biri qiran, biri خاب عادي تمتعون كه عن هم سمدر سكن عندنا باللغة دمدا هم سمدر سوليا لاتحاد المقصود وهو القربات أرجحتي كم مثلا مقصد شو صواب بولد مكيب خلاص ولده وإن وجد هذا الشرط في الوجه الأول وقد وجد وتعقيد تابل ده منا شرط نقول وجه أول ده وتابل دول يعني ألتنا برا هذا زنده برا برا متوافق أنت ونوم وارث درجتكي بس صوابات عمدا ديسن شو تربطن سويكوي برمشون ليده onda hemmesinin niyeti şol savap boldy. Anında onda bul dürüst boldy. Näçe li annaz qurbanlyk etmeklik gaýr tarapdan urifat qurbatan. Başga bir tarapdan qurbanlyk etmeklik savap bolup bilýär. Yine bir tarapdan etseň savap bolmaly. Onda goýanki yanka ölen adamyň warislary şol atas tarapyndan qurbanlyk eden adam boldy.
Niden biliyorlar mesela başka halk vapadırkiden adamlar taraftan ya başka bir taraftan kurbanlık etmeklik sevap değilse Nebi Aleyhisselatü Vesselam yılda 2 koyunu kurbanlık ediyor ekerler. Birinin öğünü parda olanlık için ve birinin sevabını ummatına bahşediyor ekerler. Ana ondayla halkın hakkına hem kurbanlık edip sevabını bahşetsen bol yakan. Lianne tadhiyye değil kurbanlık etmeklik gayr taraftan urifet tanınan ol. Belli olan kurbaten sevap olup. Ala tara aya gören yok mu sen diyor ki annen Nebi Aleyhisselatü Vesselam bişek Nebi Aleyhisselatü Vesselam daha an ummetihi ala ma ravayna min qablim. Yani ki öngötteki kefşeyni eblehayni dibaydan tarafmıştığını iki ağla goçe öden masaninim ahtekene Nebi Aleyhisselatü Vesselam kurbanlığı dentiler birini öl kurbanlığı deyip birinin sevabını ummatıma deyip. خاب ولم يوجد في الوجه الثاني عن إكلان دورة تقل ما دبل نامتي لأن النصراني ليس من أهلها أجهتك النصراني لر ثوابغ أهل دالول تا مسلمان بالمسا برادم ثوابغ ذن بالمي خلاصة ta imana kat Müslüman bolmasa mal mülkünün hemmesini mescit kurşasın, yol kurşasın, kurbanlık etsin, sadaka etsin, sevap yok onda. Nasraniler ta vaktiki Müslüman bolmasa olarga sevap yok. Onda birinin ki sevabı için bolmadı mı hemmesininkiyle pozdu son. Ve kadar şimdi şekilde kastul lahmi bir adamın ki göğüşe neymiş edilmese kast edilmese düştünüz neymiş yunafiha olunda sevabı munafiyor göğüştü kast eden adam. Bunun ki ediptir ki göğüştü kast etmeklik şul ki yani bir adam halis min goş edecek diyende başka hiç maksadı yok. Savabınmasın kurbanlık edecek diyen gibi hiç ağzına damalan yok mesela. Ana şu rakammasa. Ama seyi bir adam şol goştu temizlesin alıyor goştan köprak boşuna diyor. Lakin niyetine mi kurbanlık anonun üstü yok deyiptir. Mesela temizleyen alıyor goşam yaxşıca olsun ha. Soyun pillak deyip lakin niyetine mi kurbanlık edecek niyet. Savab niyet. Ana onda onçalıkına ha. Şeriat icazə veripdir eken üstünün. Amma ten bir adama hiç ten kurbanlığın üstünden manan yok. Halis göğüşxorluk edecek maksadı. An onda ol adam hemmenkiyle poziyorsun. Onu hemmenkiyle pozmalı. An onda son bazı namede ihtiyat etmeleken. Mesela bir adam aytıyor ki kurbanlığıma bar diyor. Kurbanlığım bar, kurbanlığıma ile koyun al koydum. Lakin ol bir gün olacak. Ertesi son mihmanlığın alında göğüş tapılacak da şu göğüş içiyle bir pay şarik bolayın men diyor da. Anında o da göğüş oldu. Sen kurbanlığa bana da malmasa. Anında başkan qinam yok ki diyor. Ödeyimeli değil. Yeni bir pay kurbanlık edecek men deyimeli. Sen göğüştün şundan iyi vermeli onun. Sevap oluyor da köp sevap edecek olmalı. Zayi etmeli de halkın qinam zayi edecek olsun bu ödemden. Başkalan qinam. Ve kadar şimdi şekillik onda bir adamı ki göğüştü kast ederse ol munafi oluyorken kurbatu sevapka. Ve idâ lem yaka'il bazı kurbatın ondan de bazı ise şunun kurbat bolmadıyan padanın. Adarak göğüşü sevabı için bolmadı ve halanki vel iraqat la tedizdi. Ol kurbanlıkta ha pada bolsadan bir mertebe qanaktırılıyor. Bir kelle qırqılıyor ondan da. Şu bir kelle qırqılan billa adarak sevabı için adarak sevap dali için bolsa onda başkasına hemmesinden olton poziyor eken. Hak kurbat lem yaka'il kullu aydan onda hemmesi onda sondan bolmayan kurbanlık bolmayan eken. Famtana al cevaz onda şu sebepten caizlik mumtani oldu. Ve hada liz zekarahu istihsanun vel qiyas taqadat ki alla yejuzu. Qaysdan qiyasa şun taqadat ki baş awal qisam dürüst olmasın diyor. Bir adam öldü o pada edilmesi iyidinden varisleri bar soyun emeğine tam taraftan diymeklik dürüst olmasın diyor. Hemçinin İmam Abu Yusuf rahmetullahi aleyhi hem şöyle bir kavl edene kerlenen ki li'annehu teberru'un bil itlaf. Cehati ki bu ceval mertlik boldu bir malı da etmeklige. Diyor işte şu sebepten dürüst. Fela yecuzu an gayrihi ondol başka taraftan dürüst olmasın diyor. Başka taraftan. Başka bir taraftan sen nama haravatını gadipetisin da anıl dürüst olmasın diye misli itaq anil meyyiti. Bir adam bir ölü giden adam taraftan bir gulam azat edecek deyse şol dürüst olan yok da bulam şu şekillik ya. Lakin imbul imama bisahmetla qawlu lakinna naqulu lakin bizler diyoruz ki kurbat qad taqav anil meyyiti. Meyyit taraftan savab niyet etmeklik şeriatta vaqibul misli sadaka etmeklik şekillik diyor. Sadaka ediyorsun meyyit taraftan ki şu sadakanın savabı şu öladeysin deyip şu dürüst onda bulan misli şon şekillik oldu diyor. Ol itaq alayda görürün ki gulama etmek nançi li enne fihi ilzamil vila alel meyyit az cihati ki burada şul ölü taraftan gulama azat edecek deysen onda hamana şol gulame şol ölen adam azat edin yanak buldu. Onda yankı gulam vefat etse şunun vilası mesela şu kime oluyor meyyitke bol kedi vermeli. Ana şu sebepten ilzam var böyle şu sebepten dürüstler diyen. وَلَوْ ذَبَحُوهَا عَنْ صَغِيرٍ فِي الْوَرَثَةِ أَوْ أُمِّ وَلَدٍ جَاذَ
lemma bayyana. Egerinde şol yankı soy yolların içinde birekleri sagir bolsa, şu taraftan ata soy koyverse onun nüskü yok deyip düştünüz. Ya ummu velet bolsa şoňa aýtýar ki bir wagtlar kapyrlar bilen uruş ýapylarlarynda olaryň aýallaryny keniz etýärler. Tutup alsalar erkeklerini, gödeklerini basak, gulam etiyotlar. Şol kenizinde her kim almamıyor yotona. Ana şol kenizi bir adam alıp, şoňla cima edem edibermeli gowunyň elenine. Ana şöyle deyip, şol senden cima edem bilen dogasa, indana ol ummu velet bolýar ol keniz. Ana şu ummu velet tarafından soysa, olar hem dürüsteken. Liannahu qurbat najahatiki ve qurbat bolpilya. Walaw mata wahidun minhum fadabahu al-baquna bighayri idni al-walasa la yazihim. Amma lakin şunçalyk bar, ýanky şu 6 adamyň ýa 7 adamyň içinde ýa 4 adam şarik bolsun, şu şariklerin biri wafat etse, şonuň warislarynyň soraşmandyryp soýasa, onda hiç gaýtmagan bolbarlyk bolmaýar diýipdir. Şoň warislarynyň bir deli soraşmaly. Ataň ýa agyň ýa babaň açda mana bille bir gurbanlyk şarik alante, şol puldan berente, şol wafat etdi, şunu biller näme onda olur ijada berse soyun diýse, onda dörseken. Onda lakin ijada almandyryp soýuşlyk başlan gurbanlygyna hem harap etjeken. Walaw mata wahidun minhum eger şariklerin biri wafat ederse fadabahuha al-baqin. Fesoydylar bunu galallar soydy bi gayri iznil warasa. Ol warislarynyň hiç ijada almandyryp onda jaiz dälekene. Onda hemmesini gam. Liannahu lam yaqa ba'daha qurbat najahatiki, yanqış ölüýiniň paýy sawap niyet bolmadyny gördi. Bir pay sawap niyet bolmasan başlasyny tozuyor, sonra hemmesinden tozuyor. Wa fima taqaddama dawata awwalqin mes'elede wata wujidal iznu min al-warasa. Ol wata warasa tarapdan ijada örde tapıldı. Ijada berdi olary. Atam tarapdan soyun şonu şoňa sawabı degsin diýdi de, onda fakana qurbatan fes onda ol qurbat boldy. Onda qurbat ki boldy me sawabı için boldy. Onda 7 pay hemmeten sawabı için boldy. Onda hemmesiniňki hem dürüst boldy. Subhana rabbika rabbil izzati ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka entas semiul alim ve tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban-nar. Sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammad ve ashabihi ecmaîn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.